Türkmenistanda adyk gytçylygynyň we gymmatçylygynyň fonunda Aşgabatyň hususy eýçilikdäki dukanlarynda ulanyş möhleti geçen haritler satylyp başlandy. Türkmenistanda bolup geçen wakalara ýakyndan synedýän Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä, bu haritleriň arasynda daşary ýurtlarda öndürilen un, kofe, diş pastasy, balyk we et konserwalary bolup, söwdegärler olary hakyky bahasynyň üstüne atanak çekip 5-15 manat arzanladylan bahadan satýarlar. Men doğrusu ähli hususiyetler tukanlara aýlanyp gördüm diýsem ýalançy ol ýönünden mesela Mir bazarynda şol hususy dukanlaryň bir bolmanyna bir 200'e ýakyny bar. Näme şolaryň tas ählisinde şeýle tendensiýaly 4-5 gün bäri emele geldi. Diýip synçy Bugaýew haritlaryň käbiriniň ençe maý käbiriniň bolsa 1-1,5 ýyl odal ýaramlyk möhletiniň geçendigini aýtdy. Paýtagtly alyjylar dukan eýlerine satýan haridiniň ulanyş möhletiniň geçendigini duýduranda satyjylar olaryň tötänlik ýa ýalňyşlyk bilen haritlaryň arasyna düşendigine ýa-da daşary ýurtlardan söwda getirýän telekeçileriň özlerini aldap yaramlyk möhleti geçen haritlary satandygyny aýdýarlar. Oran örgökden gelýärler, bir beýle däldir, ona hilli beýle biz ýaňmyň goloýda satmanan 10 unan moronok, biz Allah tasdroşunu getirýän firma diýip ikeninden kum soňurýarlar, özlerini bir sada arastada net gorkadýarlar. Aslynda bolýan şu haritler bundan bir ýyl ýarym 2 ýyl satmandan ýöne şu bahalan ýygyzerli ýokurlanma bilen şu savcılar tarapyndan alınýan haritler bolar. Hiç wagtyn men şunu bilýärdiň bir ararlatdym diýip aýdanoklar. Diýip Bugaýew gurrun berdi. Adatlyň paýtagtda habarçylar bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň ençemesi bu barada özleriniň bazar administrasiýasyna arz şikaýet bilen ýüz tutandygyna garamadan haritlaryň dukan tekçelerinden aýrylmaýandygyny aýtdylar. Bazar administrasiýasy uyaraya bizim gözümüzden sıfıptır. Erteğin özünde ähli dukanlar barlar, çeyrezatlan ınglanar deyip adımdan zamanı paksa bilen sal koşamatlap izni uru diyarlar. Yönü mesela şu üstünden arz edilen dukan uzağa üstte 1 gün 2 gün yaramırlık mıskılıcı öten haritlerini vitrineden ayrıya, satıldan ayrıya yönü aradan 2 süresinden sonra yine de şunu çıkarıya deyip adımlar zeyreniyalım. Diýip Bugaýew belledi. Adatlyk radiosu bu barada maglumat almak üçin Mir wadarynyň administrasiýasy we Aşgabatyň sanitar epidemiologiýa gullugy bilen habarlaşanda bu barada kommentari almak başartmady. Türkmen hökümeti ýurtda adyk bolçulugynyň we howpsuzlygynyň üçin edilendigi barada ýyl-ýyldan tekrarlaýar. Hatda türkmen häkimetleri soňky 1 ýyla golaý wagtyň dowamında ýurtda adyk howpsuzlygyny üçin etmek boýunça pudagara topar döretmek barada 2 gedek karar kabul etdi. Bu kararlaryň birinjisine geçen ýylyň dekabrynda, ikincisine şu ýylyň iýul aýynda gol goýuldy. Emma Muharramazdan ýurtda un, çörek, ösümlik ýagy we şeker ýaly haritlaryň gytçylygy dowam edýän bolsa, ilatyň gündelik durmuşda sarp edýän adyk we tenaat haritlarynyň dermanlaryň bahasy hem ýygyderli gymmatlaýar. Adatlyň ýurt içindäki habarçylarynyň habar bermegine görä, bu gymmatlama daşary döwletlerden gyzyl pul ýa-ni daşary ýurt valutasyna satyn alynan käbir haritlaryň öz wagtynda satylmazlygyna sebäp bolýar. Bu bolsa maddi ziýan çekmek islemeýän söwdegärleriň möhleti geçen haritleri ýa-da dermanlary satmagyna getirýär. Geçen ay Adatlyň Daşowzak habarçysy welaýatyň käbir dermanhanalarynda yaramlyk möhleti geçen dermanlaryň satylyp başlanandygyna, söwdegärleriň olaryň soňky ulanyş möhletini üýtgedýändigini habar beripdi.